Hemmämiz Kul huwallah surasyny bilýäs. Ihlas surasy diýýäs. Şol Kul huwallah surasynda Allahu tebarek we taala näme diýýär? Pygamber aleýhissalatu wessalamyň ýanyna Kureýş serdarlary gelýärler-de, Eý Muhammet, sen Hudaý, Hudaý diýýäň. Her Kureýş serdaram şu 360 sany butunyň içinden öz Hudaý diýýän zadyny getirýär. Ine men diýip, biz pylan tire diýýär, ine biz şuňa Hudaý diýýäs. Ine biz Hudaý diýýän butumyzy görýäs diýip, öz butlaryny şeýdip görkezýärler. Ine biziň Hudaýymyz diýip. Her biri, Sen Hudaý, Hudaý diýýäň, bolýa-da, kabul edeli, hany görkez hany Hudaýyňy diýýär. Seň Hudaýyň nirede diýýär. Alladan Hudaý bolsa hökman bir şekilde bolmaly diýen düşünjeleri bar-da. Onda Pygamber aleyhisselam näme jogabyny berjegini bilenok, Hudaýy görkez diýip durlar-da. Allahu Teala aýat ugradýar. Kul diýýär. Aýt, eý Resulym şol Kureýş serdarlaryna we ähli ümmeti Muhammediýe-de aýt diýdigi şol, bütin ynsanyýete-de aýt diýdigi. Huwallahu ahad. Ol Alla birdir. Siz bir topar hudaý getirdiňiz. Emma bir topar hudaý ýok, o Alla birdir. Allahu samed. Siziň getiren bu butlaryňyz döwülse täzeden kileýlemäne, bejermäne, täzelemäne, hapalansa arassalamana, o gyzyl bolsa ogrulardan goramana mätäç. Emma o Hudaý Samed, Jelle Jelaluhu, O Hudaý hiç bir zada mätäç däl diý-de aýt. Içlerinde, Hawa, Isa alaýhyssalam Allanyň ogly we ýa pylan Allanyň ogly diýýänler bar. Lem ýelid we lem ýuled. We ýa gyz, perişdeler Allanyň gyzlary diýýänler bar. Olara-da aýt, Lem ýelid we lem ýuled. Ol Alla dogulmady hiç bir zatdan, ol dogulyjy zat däl. We dogurmady hiç bir zady, ol dogurujy zat däl. Diýdi, aýt diýdi. Hemmesine degişli edibem aýtdy, We lem ýekun lehu kufuwen ahad. Ol Allah ebedidir, onuň deňi-taýy ýokdur, ol ahaddyr, birdir. Bak, Kul huwallahu ahad, ol Allah birdir diýip, ahad diýip aýat başlady, kufuwen ahad, ol Allah birdir diýibem aýat gutardy. Suranyň başy-da bir Allanyň birligini iddia etdi, Soňy-da Allanyň birligini iddia etdi. Ýagny bu Yhlas surasy Allahu Tagalanyň gudratyny, güýjüni bize tassyk edýär, Allany taryf edýär. Biz-de şoňa ynanýas. Elhamdülillah.